zat diýip. Ýa sen aýdyn. Azim seň üçin. Azim, gowy ýagdaýlaň dost. Seň üçin bir prkollardan aýdyp beräýle. Dın-dın-dın-dın. Сегодняшняя программа наша Звук Баевич перешел на студию. Пожалуйста, приходите. Он пришел вот так. Портфель стоит, на месте стоит портфель, на месте стоит портфель. Портфель стоит, видишь? Вот. Оп, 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 оп. Теперь сегодняшний Bir adam bar diýýär, wiý, iki sany türkmen bar diýýär-de, ha. Nemislerden gaçýar diýýär. Ullakan çukura bökýärler. Iki sany türkmen. Nemislerem yzyndan gelýär, ylgaplaý. Çukura seredip, Kim bar diýip gygyrýar. Aşakdan türkmenler eh eden bolýar-da, Kim bar, kim bar, kim bar diýip. Adam barmy diýýär olar. Adam barmy, adam barmy, adam barmy diýip. Häzir bomba zyňýan ýa, zyňma, zyňma, zyňma diýip eh eden bolýar diýýär-de, samsyklyk etjekden nemisler ha. Mister Bino. Excuse me, I'm looking Aý, for my dur, dur, watch. Ha? Bol, bol. Excuse me, I'm looking for my watch, Kardas. Zyňma diýip bir. Aý, dos. Mister Bino, hadi ýene-de.